بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Sadaqallahul azim. Başımızın tacı olan ustadla, yüzü nurli, dili doğalı olan Hacı Dədəli, yüreği nuru iman bilen coşayan yaş yigit dostlarım. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etyen taat ibadatlarınızı, dergahına kaldırıyan kollarınızı, açayan ellerinizi, din dünyanız için isleyen hayır maksatları Allah bariyinizden kabul edip hayır maksatlarınıza yetirtin Huday Tebarek ve Teala. Huday Tebarek ve Teala can sağlığı, emniyeti, yurt parahatçılığı başımızdan ayırmasın. Huday Tebarek ve Teala dini celeselere bereket verip aytyan eştiyallerden kabul edip aytyan eştiyallere iki dünyada eçerleri bilen bile saadet gönönmek yüzaklık versin inşallah. Mübarek ailen içinde gezpiyoruz. Mümin Müslüman doğullu Recep ay, Evde Şaban ay, ondan sonra inşallah mübarek Ramazan ay. Huday Tebarek ve Teala bu ayları hemmemize mübarek aylandırıp bereketli olup, emellerimiz içinde bereketli olup, sogaplarımız içinde bereketli olup, hemmemizi mübarek Ramazan ayı yetirip Hudayın kulluğunu, bendigisinde olmak Allah hemmemize nesip etsin. Daş yakinden soğuk havada geliptirseniz, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin adımlarınızı ahir zamanına, Hudayın yoluna adılan hicret adımlardan sahip, meclisimizi nurlandırıpduğunuz Huday Tebarek ve Teala kıyamatta yevme tebyezzu vucuhu ve tesveddu vucuh, bir tofor yüzlü ört qara olacak diye Huday Teala Kur'an-ı Kerim'de. Ama bir tofor yüzlü ak yalfıllap duracak. Siz bizim meclisimiz daş yakinden soğuk havada gelip nurlandırıp dursanız Allah kıyamatta hemmeniz eserleriniz bilen bile inşallah yüzünüz nurlandırsın. Geçen celesede İnemiz Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın rivayet etti. Resulullah aleyhisselam taze Medine-i Münevvere'ye baran vaktinde Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in yanına Hazreti Bilal, Hazreti Amir ibn Fuhayre bir qati kızdırma gelakadani, hatta ölüm yağdaya barakadan Ebu Bekir Siddiq ölüm adama şu kövüşünün bendinden bağından adı yakin yakadani şözre bir gıyn yağdaydaki Enemiz Hazreti Ayşe diye min hicab bize buyurulmazından evunçetti. 3 vol biyatikala üstülerine bardım. Şonda Resulullah Aleyhisselam'a haber veriye. Be herhal Resulullah Aleyhisselam dua edipti. Ve şol merizçilik dert Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen yannakilerden ayrılıptı. Bir celesede şol mevzudan bir ağzamalı gurrun galıptı. Geçen celesede şonu Huday Teala'nın tevfik vermekliği bilen hizmetinize yetiştirer. Müslüman doğullu, yaş yigit dostlu, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'den Hazreti Suheyb diyen sahaba rivayet etiye. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İzâ dehale ehlul cenneti el cenneh. Kıyamatta cennetin ehlileri behiştiyle, cennetiyle hemmeti cennete giren vaktinde nudu ya ehlel cenneh. Cennetilere gıygırılacak bir ses gelecek. Ey cennet ehliler deyilecek. Cennet ehlilerin gıygırakadan ey cennet ehliler deyilecek. İnne lekum indallahi mev'iden lem teravhu. Hudayın size beren bir vaadesi vaatti, siz görmediniz onu diyecekler. Cennettekiler aytacak. Fekalu ve mahu. Hudaya inni vaad ediyanin nâme. Elem tubeyyiz vucuhana.
Bizim yüzümüz ak bolmadı mı? Hudaya ört qaralan arasında biz ak bolluk. Hudaya biz otdan saklandık. Mizanı miderimizde sogağımız ağır geldi. Hudaya sırattan geçtik. Cennete girdik. İnni vaad ediyenin näme Hudaya deyip cennetdekiler şuna aytjak. Qala feyekşiful hijab feyanzuruna ileyh. Şey deyip cennetiyle inni nämeke? Biz yüzümüz ak bolli, mizanımız ağır bolli, hesabımız ağır bolli. Biz ayağımız sırattan taymadı, yüzümüz ak bolli, ottan saklandık, cennete girdik. Hudaya inni bir vaad ediyenin nämeke deyip cennetiyle gurrun edip tuqa, birden hijab, perde ayrılacak. Huday Taala öz cemalını tamam cennetdekilere kökecek. Tamamı cennetdekilere perde ayrılaqadani feyekşiful hijab feyanzuruna ileyh. Aradan perde ayrılaqadan tamamı cennetiyle Huday Taala'nın mübarek cemalını gözleyecekler hemmeti. Huday Taala hemmemize eçerlemiz bilen bile inşallah nasip etsin. Resulullah aleyhisselam aytdiye fevallahi ma a'tahumullahu şey'en ahabba ileyhim min. Wallahi diptir Huday Taala hiç bir zady şu öz cemalın kökezmekten gawrak zady cennet ehillerine bermet diyecekler. Yani inki bir Huday Taala'nın cemalını görerlerinde bir naz o nimet, bir cennetin nigmatlary himmi zat yattan çıkacak. Huday Taala'nın cemalını görerlerinde şondan aňyrda gawzat boljak diptir. İzundan Resulullah aleyhisselam okuya lillezine ahsanul husna ve ziyade. Ol insanları ki qawluk etýärler qawluk ba we ondan izafarak zat ba. O Huday Taala'nın cemalini cennette tamam musulmanlar cennete girerlerinde Huday tebarek ve Taala'nın mübarek cemalını görecekler. Mahtumul İşan näme diye? Dünya bir dünya deyip yatan serhoşlar. Dünya bir dünya deyip yatan serhoşlar. Inanmayan kafir bolar kardeşler, mahtumul aydır gelir şi işler, kıyamet gün kullar bilse gerektir. Kıyamet gün kullar bilse gerektir. Kıyamette asılacak Huday Taala'nın mübarek cemalini tamamı cennet ehilleri görecek. Yine de Huday Tebarek ve Taala hemmemize mübarek cemal didarını eçerlemiz bilen bile nasip etsin inşallah. Emme yaş dostlar, bin nigmaty min öwüne geçecek bolýan mani'liken, bizi cennete elçekkä bolýan mani'liken, bizi cennete barja elçekkä Huday Taala'nın cemalyny kökejekkä bolýan mani'liken ýaş ýigit dostlar. Şeytany miňdeş. İnsanyň uly düşmany. Şeytan ezelden insan bilen düşman bolup gelýän. Şeytan we şeytany miňdeşli şol olokon nigmatdan bizleri yigit dostlar alyp galjak bolýar. Şeytan hemişe insanyň uly düşmanyna ozollan, hemişe batyl ýol bilen gelmeýär yigit dostlar. Şeytan beter bir zeren düşmanyna. Şeytan näçe ýylyň düşman, tejrübesi kän, ilmi kän o. Şeytan Hazreti Ademden nada öwünçe ýaşap ýören, tejrübesi kän. Hemişe batyl ýollan gelmeýär şeytan. Käde wagtda hak ýoluny süýlen gelýär, hakyň süýlen görnäkdany saňa batyl işletýär şeytan. Näme diýip saňa şu hedefi elçekkä bolýar. Meselen bir azançy adama sen azan çekmediğimi bilýär da azanyň gowdugyny, azan çekmedi vesvesesi o goýjak gäde ony. Ya bir qari Qur'an okuyup durana sen Qur'an okuyma diýmeýär. O näme Qur'an okuyma diýse onu goýjak gäde. Emma meni batyl ýoly bilen Allah başarmazyny bilenne hak ýoluny bilen gelýär. Ey sen nagat Qur'an okuýan, sen ýal Qur'an okuýan bamyka? Bir ýurtlarda İnki Hudaýyň gahary getirýän zat kebre mindirýär, gurura mindirýär, mutekebbir etýär. Sen ýalla gowazan çekýän bamy? Ya 5 wagtda hiç kim gelip bilenak. Sen de 5 wagtda azançy özüň azan çekip duň. Muňa azan çekmediňmi ya? Hemme başga ýollan gelýär. Bir azançylary ya qarilary bu kısmatdan bir şahsy urmakda ha musulman dogalla. Bu bir sifatly. Yani meni her kim bolsun, hemişe şeytan batyl ýol bilen gelmeýär, hak ýoluny bilen gelýär. Hatta beýik alimler da şaýat şeytan hak ýollan gelýärden sen ýal alim mami, sen ýal kepleýän mami, sen ýal bilýän mami.
hemişe batıl yollan gelmeye gurrunumuz şoň üstüne musulman dogullu. Hazreti Abdülkadir Geylani kuddese sirruh büyük evliyalardan biri. Bir gün Hazreti Abdülkadir Geylani'nin defesine bir arş ýaly walakadany bir nurani yalfyllap açylypdyr da. Bir nurani bir ýagdaý görnüpdir. Am şol defeden bir ses gelakadan ey Abdülkadir min Allah diýipdir. Ey Abdülkadir min Allah sen bendigiňi ýerine ýetirdiň. Sen ibadetiň ýerine ýetirdiň. Sen bize bir gaw bende boldun. Görün şeytan hemişe batıl yol bilen gelmeýär, hak ýoluň üstünden gelýär. Sen bize bendigiň ýerine ýetirdiň ey Abdülkadir. Inni sen bolar bize ibadet edip ýörme. Namaz gerekke, ibadet gerekke sen magama ýetdiň diýipdir. Hazreti Abdülkadir Geylani bir lahza fikir edipdir. İnki eşrefe mahlukat Hudaýyň in yaqin bendesi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ahir mübarek umruny goltugyna girakadany ibadet Resulullah aleyhisselam'dan aýrylmady. Bilipdir eýem defedäki gıýgyryp ýalfyllap nurani bolup duran ol men Allah diýip duran şeytanmyşdyk da. Hazreti Abdülkadir Geylani ey mel'un meni ahallajak bolma diýipdir. Sen şeytan diýenne eýem ol asylyp duran nurani bolup duran ýagdaýly garaňkylyga dön akadany şeytanyň öz şekline walakadany ay sen allanmadyň da diýipdir. 70 täne ewliýany şeýtler akadan alladym diýipdir. Sen allanmadyň, sen ilmiň boldy, olarda ilim ýokdy diýipdir da. Abdülkadir Geylani'nin o yol bilen Allah bilmänne olan ilmi ýokdy, sen ilmiň matdy diýä akadany tekebbüre mindirjek bolupdyr. He men şeytany allanmadym, men ilmim bolan soň da diýdirjek bolupdyr. Eýem Hazreti Abdülkadir Geylani aýtdyr, ey mel'un şeytan diýipdir. Meni bir ýol bilen allajak bolma, men ilmim bolan soň da men Allahyň fazly bilen allanmadym diýipdir da. Yani wada batıl yol bilen hak yoluň üstünden gelýär. Öňçe sen ewliýa boldun. Inde ibadet gerekke. Soňram da sen ilmiň bolan soň allanmadyň da diýip gurura mindirjek bolupdyr. Hazreti Abdülkadir Geylani ilmim bolan soň da diýipdir. Allahyň fazly bilen men saklandım. Sen fitnäňden diýipdir. Ya Hazreti Hasan Basri rahmetullahi aleyhin bir muridi barmyşdyk bir wagtda bir sofisy. Bir näçe müddet Hazreti Hasan Basri'nin sofisy görünmändir. Abdullah diýen atly bir muridi barmyşdyk. Hazreti Hasan Basri'nin piri bolan soň Hazreti Hasan Basri'nin ýanyna bir müddet barmandyr. Pirinden uzak gezipdir. İmam-ı Ehli Sünnet Şeyh Basri umid oldur ki cennet bolsa kasri. Hazreti Sofallah Aleyhisselam aýtdy. Ehli Sünnetin imam bolan Şeyh Basri umid oldur ki cennet bolsa kasri inşallah. Muridi gelmedi bir neçe eyyam özü tapdy ani ol Şeyh İslam. Ol sofisy ol muridi bir neçe wagtlap piriniň ýanyna Şeyh Basri'nin ýanyna barmandyr. Hazreti Hasan Basri'nin özü mantafdyr. Didi ol amini kılmak üçün al, maňa esrarın aýgyl eýniku hal. Sofisyna sataşan wagtyna Hazreti Şeyh Basri, ey ýagşy adam diýipdir, bulam görünmeýän diýipdir. Näme sırlanma, näme esrarlanma, han bize açda diýipdir. Hazreti Hasan Basri o sofisyndan soraýar. Ol murida aýdypdyr, didi her gaki hoften gelte karşı, yeter men lehzede eyvana arşi. Ay men yetdim diýipdir, men bir makamlara yetýän diýipdir. Men her gece yatjak bolamda arşlarda gezýän diýipdir. Her gece maňa yatma düşege giremde men arşlarda gezýän diýipdir ýanky muridi. Melaikdek bolup arş içre mumtaz, Huda birle uzin şep eýtemen raz. Ay perişteliň arasynda saýlana kadany uzin giýjäni Hudaý Taala bilen raz aýdyşyp gezýän diýipdir. Men giýjeleri günne arşa çykýan Hudaý Taala bilen raz aýdyşyp gezýän diýipdir. Hazreti Hasan Basri aýdypdyr. Many şeytan oýnap ýörelligini bilipdir. Didi barsaň oşul menzilge çonbat, bu meskin atyny hem eýle gilýat. He ozra bolsa o menzellere ýyl ýaly günne giýje çykýan bolsaň, bir meskiniň de adyny, bir biçäreň de adyny şol arşlarda, mele alade bir meskiniň de adyny murtut, Hudaý şuňda günäsin geçdi de biziň de adymyz bir ýatly diýipdir.
Yene giyjeki ol menzilge yetdi, Hasan atın tilige jari etdi, bozulgan gördü her şey dil goşayın, necaset hanada gördü jayın. Yine bir giyjede öz yandan özi arşlara çıkyan mike diyenne piri yadını öçüptir. Ol Şeyh Besri, Hasan Besri maňa doga etdipdi. Öz arşda gezip yören mike diyen wagtynda Hudaýa şu Hasanyň diyenne şu Hasan'ın diyen vaktinde tamamı görüp duran ol dil goşa arşları bozulupdur da. Bir lehzede Hasan'ın adı gelen vaktinde, ol pirin adı, ol şeyhin adı gelen vaktinde şeytan kaçakadan o yağdıyla bozulupdur. Bir muridi de necaset khanan için demiştik da nauzu billah. Şeytanın tof etip yönmüştük, şeytanın oynap yönmüştük. Yani şeytan diyecek bolyanımız mavzudan çıkamıdak. Şeytan hemişe batıl yoldan gelmeye yaş yigit dostlu. Käde hak yolun üstünden gelakadani adamlar ağlaya. Imamın yolu näme? Mundan qalmak bir qaw görürüňme. Hazreti Muhammed ibn Wasi' rahmetullahi aleyh bir beýik ewliýalaryň bir tabiillerden oğlalla bir çap etse gitdiler, ama fırsat bolmady, yetişilmedi. İnşallah gelecek celeselere bir mübarek dogany hemmeňize täbil berler. Hazreti Muhammed ibn Wasi' günne erti bilen bir de akşamdan sonra bir okuyan dogasy barmışdy. Günne erti bilen bir de akşamdan sonra bir okuyan dogasy barmışdy. Şeytandan sığınýanmışdyk. İnsanyň ul düşmany şeytan nedikde. Ol cennette insanı cennete eltjekkä. Cennete eltjekkä dursun, cennetin içinde atamız cennetten çıkarttı da. Ulu düşmanımız da. Hazreti Muhammed ibn Wasi'ň okuyan bir dogasy barmışdy. Günne erti akşam bir gün mescide barýan wagtynda bir adamyň şekiline walaqadan ewinden bir çykypdyr. Ey ibn Wasi' diýipdir. Men taniýanmy? Hazreti Muhammed ibn Wasi' aýtdyr, ýok taniýamak, häzir göremek seni bir Besrede diýipdir. Men häzir seni tanışlyk ýok göremek diýipdir. Onnol adamyň şekiline bolup duran aýtdyr, men şeytan diýipdir. Özüm sen öwüňe çykdym diýipdir. Sen maňa bir söz ver, men sana bir söz bereýin, bir wäde bereýin sana diýipdir. Hazreti İbn Wasi' aýtdyr, näme söz bermeli sana ey melun diýipdir. Şeytan aýdypdyr, sen erti bilen bir de akşam bir okuyan dogaň ma diýipdir. Ilimden golumdan güýji aýyrýa diýipdir. Beter men zäfe düşürýä, zeýif etýä diýipdir. Ilim golumda bir baglanýan ýaly bolýa diýipdir. Şol dogany sen goýsaň, maňa söz berip indenmeýläk sen okuýjakka diýseň, men sana söz berýän, ne sen özüň, ne sen ogluň, ne sen agtyň 7 nesliňe çellim goloýuňyzdan gelmäýil, siz hiç günäge bulamaýyl diýipdir. Yani sen özüň de vesvese salmaýyn. Oglaryň da 7 nesliňe çellim seni günäge biz vadar etmäýli, sen goloýuňyzdan gelmäýil diýipdir. Ýöne şo dogany goý, şo doga ilimiz golumuz güýji aýyrýa şo diýipdir da. Hazreti Muhammed ibn Wasi' aýdypdyr, özüme bir goýmaryn diýipdir. Eliňden gelýän ardynda goýma diýipdir. Özüme bir goýmaryn, başardygymdan ummata himmetini öwrederin şo dogan diýipdir. Ol dogada Allahümme inneke sellette aleyna aduwan basiran bi'uyunina. Hudaýa sen biziň başymyza bir musallat bir düşmany goýdyň, biziň aýyplarymyzy görüpdi. Yarana huwa wa qabiluhu min haythu la narahum. Hudaýa ola biziň görmeýän yerimizden görýärler. Allahümme fa'ayishu minna kema ayastahu min rahmatik. Hudaýa şol şeytani bizlerden na umid ettir, öz rahmetinden şoň umidini üzsün ýaly. Wa qannithu minna kema qannattahu min afwik. Hudaýa bizden na umid et şonu öz afwuňdan, öz gözeşdiňden şo şeytany na umid etsin ýaly. Wa ba'id beynana wa beynehu kema ba'adta beynehu wa beyne cennetik. Hudaýa şeytan bilen cennetin arasyny daşalsyn ýaly biz bilen şeytanyň arasyny daşalt ýakdany şu dogany etýämişdik. Inneke ala kulli şeyin qadir. Şu dogany goýsaň sen döwrüňden gelmäýliğine Hazreti İbn Wasi' aýdypdyr, men ummata ýetişdiren şu dogany diýipdir. Bir wagtda muny okuýmak qyyn bolsa inşallah çap şödesi geljek jelesede hyzmatyňyza ýetirler. Ýöne bir wagt okuýmasy qyyn bolsa günne erti bilen we günne agşam
3 qaytar A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Şunna aýtsaň Hudaýyň adyny tutsala şeytanyň güýç kuwaty gaçýandyr. Şeytan adamy günäge bulamana güýji kuwaty gaçýar diýip aýdylýar. İnşallah bu gyn bolsa-da yeňiljek günne ertibi bilen agşam 3 qaytar A'udhu billahi mineşşeytanirracim ýadymyzda bolsun inşallah. Emme gurrunun edamasy ýaş musulman dogalla. Şeytan adamın ul düşmanı ve şeytanı miňdeşli diýdik. Yani adamy bizleri cennete varmak hedeften alyp galjak şeytanı miňdeş adamla wa. Ozonlan musulmanlaryň üstüne bir zerbeler wurjak. Musulmanlary bir jamiede mudiriyetlerini İslami gysmatyndan söz ettirjek bolýan, zähmet çekip ýören adamla wa. Ey enejalla, ey aýallawançykla. Nasihat bir Hudaý üçin aýdylýar. Bu gataýdylýar. Ay her ahun keplerini gataýtýar bizlere zatlary. Ýok, gataýtmak da. Diniň fakat aýtýan zadyny eşitdirmek. Ey enejan, ýumşaklyk bilen aýtýan. Hudaýa kıyamata imany ýok adamla bizi ağlamasın. Hudaýa inanmayan, kıyamata inanmayanle bizi ağlamasın. Nämede? Puşeşimiz var ada. Enemiz Hazreti Ayşe aýtdy, hicab bize buyurulmapdy diýe. Hicab bizim şeriatimizin buyurýan zady. Hicab bizim dinimiziň berýän destury. Eyni Hudaý ki bize namazy buyurşýaly, aradany buyurşýaly, zekaty buyurşýaly, hacı buyurşýaly, zinanalary da hijaby buyurýar Hudaý Taala. Ejma namazy etiraz bolýarmy? Zekaty etiraz bolarmy? Hudaýyň destury buyuran zady ýaş ayalla golla enejalla. Ya eyyuhan nebiyyu kul li azwajika ve banatika ve nisa'il mu'minin yudnina aleyhinne min jalabibihin. Örtünmeklik tamamı öz zinanalarına, tamamı mu'minliň zinanalarına ait örtmeli yerlerin örtsün ya Hudaý Taala. Hudaýyň farz eden zady. Bu bir ibadet, adet de ha. Hey ayalla golla, bu adet de, bu bir ibadet. Hudaý Taalaň bize farz edip goýan zady. Bu bir adet bolsa, bizim enelemizden gelýän zat bolsa, bir esil ferhengi iftihar bilen saklajak bolmaly. Ejelimiz şoň üstüne geçipdir. Enelemiz şoň üstüne daýawdyrypdyr. Enelemiz hijabyny daýawdyrýarmışdyk. Ey gel diýil ibadetde, eger adetde bolsa men enejanynyň ýoly men näzir ýetgedeýin. Ferhengimizi iftihar bilen tutmaly. Emma muň üstüne ibadet boldy. Hudaý Taalaň farz edip goýan zadyny ey musulman ayalla gollo enejalla biziň dagyk durmaly zadymyz. Biziň düşmanlarymyz yani kıyamata Hudaýa inanmaýanlyň bize getirýän ferhengi Yahudla, Nesarala. Gladstone Britaniýanyň siýasetmedary Yahudiýol äsilmişdik da. Islam bernamasyny özüň itdiýän zatlaryň biziň nagat bernama bilen gelýärler. Biz nagat zatlardan gafil. Aýny biziň aramyzda bizre gezmeklik mota bolly, bizre gezmeklik inne gadimi bolly. Ozre gezýärleri agab uftady diýilýän bolly. Emma Gladstone şo wagtda oň aýdan zady İslamy musulmanlaryň arasynda bozjak bolsak, kemren geçjek bolsak, deslap adamlardan maşlamaň diýipdir. Deslap zinana, musulman zinanalardan hijabi yeňlidin, İslamyň paýasy yeňliýär her hanawada diýipdir. Deslap zinanalardan hijabi yeňlidin, eger hijab zinanalardan yeňlise, onda İslamda kemrenk bolar bilen arasynda diýakadany, oň aýdan zadynyň özüň biziň üstümizde bernamalar bilen gelilýär. Ey musulman, ýaş ayalla golla, enejalla. Biz gawy kökezmeli, öz ogul gyýyzlamyza İslamyň buýruklaryny, ýanyndaky gyýyzyňa hey bazara bar ýaka görýändirsiňiz özüňiz bir zinana bar ýa, gawy hijaply bolakadany, ýanynda bir ýetip barýan gyýyzy bar ýa. Enejanyň wezifesi awadan kökezmeli, öz ferhengini, adetde, ibadet Hudaýyň buýrugysy. Hey özüň gawy bolup barýan ýanyndakyge de gawy kökez. Ey enejan, sen wezifeň yani bir mudiriyet etmek bir hanawada inen eline. Ene eger mudiriyet etse yani İslami gysmatyndan bir şahsiýetliler bejerse bir öý islah bolýar. Öý islah bolsa jamiämiz islah bolýar. Sen gawy kökezmek wezifeňdir ey enejan.
Bir eneleň biri oglanjyklaryň erti namaza turdiýan bolmalar. Nagat gawy ferhäng. Özümiz ejra edýän eserlerimizi aýdýan. Sesim eşdiýän enejalla. Nagat gawy ferhäng. Erti namaza oglanjyklaryň turjak bolan wagtynda bir gawy jomlelerden istifade etýän bolmaly. Janajyklam, balajyklam, turun namazyň wagty boldy, turun erti namazyň wagty boldy. Turun balalam namazyňyzy okuýan, cennetde hemmämiz bileje bolaylyň, aramyzda birimiz bolman durmasyn, hemmämiz bileje bolaylyň cennetde diýakydany. Erti namazy oglanlaryna görüň ferhengi imany goýupdy. Cenneti ýani häzir gözlerini açanna cenneti gözlerine kökezipdi. Ey balajyklam, turun erti namazy cennetde hemmämiz bileje bolaylyň oglajyklam, çagajyklam. Cennetde bileje bolaylyň, aramyzda birimiz bolman durmasyn, hemmämiz bileje bolaylyň diýmişdik. Binagat ferheng, binagat bir asl wagî bir ene dilsuz enaň etmeli iştäşi. Eýni şonýaly diniň şairlerini hijaby ey enejan sen gaw kökez balaňa. Janam bi adetde bir ibadetdir. Rabbus semawat bolan asmanlaryň ýeriň eýesi bolan Allahyň teşrii, Hudaýyň şeriaty bi. Namaza biz da gaýym duruşymyz ýaly muňa da gaýym durmaly bolýar ey enejalla biziň wezifämizdir. Şeriaty, hijaby, diniň buýruklaryny öz balalarymyza gawy kökezmek. Ey hemmäňiziň habaryňyz barda. Şijiratdan keplenende ey muň agdap duran zatlarda näme gurrun etipdi. Bizde her zamanada baha. Ol şeriaty ýeňil tutjak bolýan bir terbiýesizlik wada. Mene ahun özünden aydana, ya bir mu'min yaş yigit oglan şijiratda aydanna şoňa bir derek sözler aýtjak bolýarlar. Ol yigit oglan ýüregindäki imany bilen aýdypdy. Emma bir terbiýesizlik we dine gezek terbiýet görmändirler. Hudaýyň kelamynyň beraberinde terbiýet görmändirler. Agzyndan çykarýar, her zat aýtjak bolýar. Allahyň dininiň beraberinde durjak bolýan. Darga giderdiň beýsen. Hazreti Bohlul'un hikayetlerini odal kän eşdiýändirsiňiz, beter bir kän dersleri berýär Hazreti Bohlul. Özün dälligi urýamışdyk. Emma akly kamil adam. Fakat gazi durjakka bolup, men kıyamatda yüküm agyr bolar diýakydany gazi durjakka bolup özün dälligi urýamışdyk. Hazreti Bohlul birun Harunur Reşidin gasryny giripdir da, bir gasrynyň içinde. Awadan bagçalarynyň içinde gül zat bamışdyk. Mınsine barakadan yank Hazreti Bohlul gıyşarıp yatıptır. Bir uğuklaptır şoň içinde. Harun Reşidin serwalary görýär, bu gasryň içinde, näzire bagçaň içinde, awadan güllüň içinde gıyşarıp ýaty Bohlul. Gelakadan men def çewakadan turdyarlar. Sen näde batyň bu bagçaň içinde? Keyfedakadan naga zähmet çekilli bulara. Hazreti Bohlul gıyçyk etmäne durupdyr bulan başyna. Al Harun Reşid gasrynyň içinde eşdipdir haýatda bir gıyçyk bar. Bu gıyçyk näme? Onda aýtdylar Bohlul bagçaň içinde ýaty, men serwala turdy, şoň üstüne bir de gıygyrypdy. Hay getiriň oň hükmän bir bilýän zady bardyr, bir ders aýtjakdyr o diýipdir da. Hemişe de Harun Reşid'e bir dersleri berýän. Getiripdirler, Bohlul näme sen bu gıyçygyň? Bu gasryň içinde bizre bir göstahy, gıygyrmaň näme? Hazreti Bohlul aýdypdyr, "Ay men bagçaň içinde näzire awadan ýerde ýatypdym. Özüm diş görüp tutdum, roýat etdim. Men roýamda sultan bolup tutdum, şah bolup tutdum. Bugat men mulkum matdy, bugat ýurtle menki bolup tutdy. Serwallam matdy, goşullam matdy, kän gyzyl kümüşlem matdy. Ay näzire roýaň içinde käm şu seň serwadyň gelip men turdy" diýipdir da. Men şoňa şu bilen wurşup durun, dawa edip durun. Harun Reşid ýyljarakadan ay näme diýäň sen netdir? Bir roýa, diş gördüm diýäň. Oňa etibary boljakmy? Dişden näme? Gözüň açdyň gitýär da diýipdir. Hazreti Bohlul aýdypdyr, "Näzire etibary bolmaýa? Men seltenetim, men şahlygym sen şahlyň bilen näme fargy bar?" diýipdir. "Men seltenetim gözüm açdym, menden gitdi" diýipdir. "Senne işdi ölakadan gözüň ýymdyň, senden de gitýär" diýipdir. "Fakat bir göz açyp ýymmaqlyk aramyzda fark barmyşdyk" diýipdir. "Men näme diýip gıyrmaýyn, dawa etmäýin" diýipdir. Sizlere bir dersler berýärmişdik Hazreti Bohlul. Emma bir terbiýesiz adamyň birun Hazreti Bohlul'un öwünden çykypdyr da. "Ey Bohlul" diýipdir. "Men angur ýesem, üzüm ýesem harammy?" diýipdir. Hazreti Bohlul aýtdyr, "Näme diýdiň, ol haram boljakmy?"
Onda şol änguri yemden soňra günüň eteginde barakadan yatsam haram bolýarmy şo diýipdir. Hazreti Bohlul aýdypdyr, o haram bolmaýar. Näme diýip mun soraýan diýipdir. Ol adam aýtdyr, Allahyň şeriatine etiraz etjek bolupdyr. Hudaýyň ganunyna şöbhe oklajak bolupdyr. Hazreti Bohlul aýdypdyr. Ýa-da bir suwja gazmamışdyk, muň ýüzüne, ol ýanka adam aýdypdyr. O näzire bolýar, men iyemde haram bolmasa, günüň eteginde yatamda haram bolmasa, bir ängurun suwuny bir küýde goýakadan küýden içinde boşadyp, muny günüň eteginde goýoňda, bu haram bolýar, ol hafız we tebdil bolýar-da. Bu näzire haram bolýar? Iýeňde de ýene içinde de şokim, ýöne küýden içinde durýar, näme fark etjek diýipdir. Hazreti Bohlul görüpdir, bu adam Hudaýyň şeriatine irat getirjek bolupdy. Bir suwja gazmamışkan alakadan ýanka adamyň ýüzüne sefipdir. Ol adam näme etdiň mun diýipdir. Ýüzüňe bir dert geldimi diýipdir. Ol adam ýok. Ana azat qumda alakadan sefipdir ýüzüne. Hey näme etýäň sen diýipdir. Binäme ýüzüňe bir dert geldimi, agyr geldimi diýipdir. Ýok. Ýanka suwy qum bilen garakadan palçyk edipdir. Alakadan ýanka adamyň maňlaýyna ýapdyr da şo bilen. Ol adam aýtdyr, näme etdiň mollaba diýipdir. O da ola korak loňa palçyk bolansaň, inni näetdi derdi watdym diýipdir. Belliden bir palçyk bilen urulsa derdi boljak diýipdir. Hudaýyň şeriaty deşi diýipdir. Sen ýöne gürrüň awuny dypdyň, içiňe girenne, günne duranna binäme beýle bolmaýa. Soňra men bir küýden içinde goýoňda näzire haram bolýar. Eýni işi suw bilen palçyk mesal diýipdir. Ýüzüňe sefilen iştat bolmady. Emma garlanda näzire bolly, sen ýal terbiýesiň jogaby şi diýakadan palçyk bilen maňlaýyna goýupdyr da. Yani bir her zamanada bağmıştık. Oğullarla Bağdat Müslüman da oğullar. Hazreti Hacı Ubeydullah Ahrar Kuddese Sirruh şivarada aytya. Huda işi güne düşmeklikten saklasın ay yigit dostlar. Şıl ummattan niptir Hazreti Hacı Ubeydullah Ahrar. Şıl ummattan mesh-i zahir ayırlı. İşten nerseniz kadimki ummatla yüz gözleri ütköýämişlikle. Hudaýyň buyrugundan daş degetsele, nafermani etsele, mäsiyete varsala, zahirleri mesh olup, bir doňuza, maymuna ütköýämişlik suratlar, zahirleri ütköýämişlik. Hazreti Ubeydullah Ahrar Kuddese Sirruh aýdypdyr. Şol ummatda mesh-i zahir ýok diýipdir. Adamlaň yüz gözi zahiri ütkömer, emma Hudaý saklasyn mesh-i batin bolýar diýipdir. Yürekler Hudaý Taala ütkötýär diýipdir da. Yani günäge, harama bigadri murtekep bolýar, bigadri haram ati bolýar, qasawete qalb, yürek gatlyk, yürek garalyk munna bigadri köfelipdir. Olokon günälere barsa da şu yürek aslen eser almaýar, gynanmaýar. Hudaý saklasyn şo wagtda yürek yani mesh bolupdyr, ütkäpdir. Ol yürek inni ölüpdir diýip aýtýanmışdyk. Bir günä edende ey yaş yigit dostum sana aýtýan, bir günä edende yüreğinden gynanmak gelse, yüreğin gysyly berse, yüreğin sykyly berse, aýşy ýalňyşanyňa ökünü berseň, şoňa şükret, göz ýaşy daqadan şükret. Sen yüreğin häzir ölmändir. Yüreğin diýirmişdik, şoňa gynanýar. Emma şu günälere daqadan bir zerre gynanmaýan bolsaň, onda kän agla bir yürek ölüpdir da. Ol yürekde ölü var, ol diýirlik eseri onda galmandyr. Hazreti Ebu Umame radıyallahu anh aýtýar, bir wagt Rasulullah aleyhissalamyň ýanyna bir badiýe neşin, bir malyň üstüne gezip ýören bir gelakadan sorapdyr. Ya Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, mel iman? Ya Rasulullah, iman nidigi näme diýipdir? Bir de gerek görüň ha ýigit dostlar. İmanyň alamati näme ya Rasulullah? Rasulullah aleyhisselam aýdypdyr: "İza sarratka hasanatuka ve sa'atka sayyi'atuk fa anta mu'min." Bir gowzat etseň, ýagşy amel etseň, seni begendirse, bir käde özüň bir jeleselere gelýän, gowzatlar etýän, bir haýra sebep bolýan, bir ýagşy zatlara vesile bolýan. Şol bir ýagşy zat edende bir ýüregiň açyly berse, emma bir ýaman iş etseň, haram işe murtakip bolsaň, gynansaň, fa anta mu'min, sen şonu imanly mu'min diýipdir. Yani özümiz deňek görämi Allah. Şu bir zat edende ýüregiň açylsa, emma bir harama adam ýalňyşyp baranna ýüregi gysyly berse, şol imanyň alamatydyr. Şonuň bagysy ýüregimiz häzir diri. Ol adam sorapdyr: "Ya Rasulullah, mel ism, günä näme onda?" diýipdir. İmanyňa tärifi şo boldy, günä näme?
Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aytdyr: "İza haka fi sadrika şey'un fed'hu." Yüreğine her wagt bir iztirabı getirýän zat gelse, yüreğin gysyly berse, şo zat dogurda günädir, şon terk etdikdir da. Yani bir günäle wada, bir harama mortakep bolýan, bağışlan etýän, bilmäni ýalňyşyp haram ertibata mortakep bolýan, ya bir günäge mortakep bolýan, ya ýoldaşlaryň bilen bilýän bir ýalňyşmaň içinde gezip ýöň. Şoňa mortakep bolanyň mer asaýyşyň ýok da, öýde oturup bilen ak, dostunyň arasynda rahat oturup bilen ak, gije yatıp bilen ak, işiň maşynda hawasyň ýok. Sen yüreğini gysyp dargadyp barýa, şol günä fed'hu. Şonu terk etdipdir Resulullah aleyhisselam. İmam Ahmed'in rivayeti. Yaş dostlar, pes bir ozollan badatdır. Ay hicab näme? Dinin bir zatlaryna aleyhine bir terbiyesizlik bolýa, keplep başlaýarlar. Ol her zamanada bolýan zatdır. Ey enezalla, bizim wezifemiz öz ewlatlarymyza dini ve dinin desturatlaryny hatta şu hijabi şu zamanada gawy kökedeýliň. Şoň üstüne gurrun açyk bolsak, ozolla bir agdadyk, emma yeri yetipdi. Ene nakşy aslisi wa oglan terbiyet bermeklikde. Ey enejan, Hazreti İmam Ahmed 10 ýaşynda men enem Kur'an ýat tutturdy diýe. 10 ýaşyň içindäki oglanjykka enem maňa Kur'an ýat tutturdy. 16 ýaşamda da meni janogul sen hadis öwrenýäkadan git alim bolýakadan men musafir etip göberdi. Erti namazyň wagtynda enem meni ukudan turdup ýyljak suw teýýarlaýatdy. Öz şargadyny egin maşyna dolanýatdy. Ýör janogul namazy cemaatde okuy, mescid bilen okuy diýakadany 10 ýaşyň içindäki oglan kem enem meni mescide getirip, soňram diýer garaňkyda durýatdy, eňin çärek men çykyp, men öýe garşy näkitýärdi. Bir eneň nakşyny özden, hey oglanyň yetip barýa, oglanyň bir olokon bolupdyr. Bir edebi dinin berýän şahsiýetli terbiyetlerini biziň wezifemizdir ey enezalla. Meni aýtmaklykdan ýene de aýtýar, din sagt tutmaýa. Din hiç bir sagt tutýan ýeri ýok. Ay dine gezek gaza adam bir hemişe onda bir bestede gezmeli, fezan beste bolmaly. Ýok, ýaş dostlar. Kur'an-ı Kerim açdan görün. Kur'an-ı Kerim'in içinde 117 yerde mucazat kelimesi gelýär. Yani azap kelimesi, mucazat kelimesi etýän ameline ceza verilmekligi 117 yerde gelýär. Emma şoň iki hissesi do beraberi 234 yerde Hudaý Taala'nın affı gözeşdi gelýär. Näzire din sahtmışdyk. Näzire din gaty tutýarmışdyk. 117'ni özüňiz belave edin, do beraberi gelýär. 234 gede Hudaý Taala men geçýänlikdi. Dinimizde hiç bir saht tutmaklyk ýokdur. Ýaş mümin musulman dogully. Emma Hazreti Ayşe radıyallahu anha'n rivayetinden sonra Hazreti Ebu Bekir Siddiq ol derde aýrylýar, gyzylmalary aýrylýar. Sonra bir iqtidar döwleti İslami in gaýtadan paýa gözari walaqadany Resulullah aleyhisselam'ın vezir-i sadiqi, yani çyn sadyk ýoldaşy bolýan Hazreti Ebu Bekir Siddiq hemme ýagdaýlarda Hazreti Ebu Bekir Siddiq Resulullah aleyhisselam'ın ýanyndan aýrylmaýar. Tamamy jeňlerde hemmesinde tarih sire kitaplarynın içinde tamamy jeňlerde Hazreti Ebu Bekir Siddiq Resulullah aleyhisselam'ın ýanyna bolýar. Evvelki jeňleri Bedir jeňi bolýar. Hicretden 2 ýyl soňra. İnşallah men gurrungyny näme densirin Bedir jeňi sebebi näme? Onu geljek jelesede mufassalen Hazreti Ebu Bekir Siddiq näme nakşy we içinde onu aýdar. Emma Hazreti İkbal el-Lahuri aýtýar, ýaş mümin musulman dogully. Her ki eşqi Mustafa samane ust, her ki eşqi Mustafa samane ust, behru ber derguşe damane ust. Suz-i Siddiq و Ali az haq talab, zerre-i eşq-i Nebi az haq talab. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in yüreğindeki ba suz va, ateş va, yanmak ba, aşk ba Resulullah aleyhisselam. Hazreti Ali'nin gursağındaki ba aşk ba, şonu Hudaý Taala'dan dileýliň biziň de yüreğimizde goýsun. Resulullah aleyhisselam peygamberlik berilmäke ýoldaşy bolup ýör. Peygamberlik berilende her ýagdaýda ýanyna veziri bolup ýör. Resulullah aleyhisselam dünýeden geçenden soňra da Resulullah aleyhisselame sadyk bolup galan Ebu Bekir Siddiq'in yüreğindäki ba aşkdan
Suz Siddiq ve Ali az hak talep, zerre-i eşq-i Nebi az hak talep diye Hazreti İkbal Lahuri. Hudaý Taala biziň de yüreklerimizde Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in, Hazreti Ali'nin yüreğindäki bar Resulullah aleyhi selam'a eşq ve muhabbeti biziň de yüreklerimizde goýsun. Hazreti Enes ibn Malik radıyallahu anh geçen celese geçti 10 yaşındaki Resulullah aleyhi selam'a hadim dik getirilýän Hazreti Enes aýtdy. Bir ehli badiyeden bir malın üstünde gezip yören bir adamın bir wagt Resulullah aleyhisselam'ın yanına gelenine sorady. Ey bizlere gerek ha. Yaş ýigit dostlar. Meta as-sa'a ya Resulullah? Ya Resulullah kıyamet haçan diýip sorapdyr. Bir malın üstünde gezip yören, mal bakyp yören bir sada adam meta as-sa'a? Kıyamet haçan ya Resulullah diýipdir. Resulullah aleyhisselam aýtdyr: "Ma a'adta laha?" Näme teýýarladyn kıyamata? Kıyamet haçan diýip soraýan, näme teýýarlap goýan zadyňma? Näme zat teýýarladyň? Ol adam aýtdyr: "Ma a'adtu laha min kathiri salatin we la sawmin we la sadaqa." Ya Resulullah izafa namaz teýýarlamak, aradamda izafada, sadaqamda izafada diýipdir. Bizatlama men izafa teýýarlap goýan zadym ýok, emma bir zadym bar diýipdir. "Walakinni uhibbullaha we rasulahu." İmam Buhariň riwayeti. Namaz aradama izafada ya Resulullah, emma Allah'ni ve seni Allah'ın Resuluna gawwarýanlypdyr. İzafa teýýarlan zadym ýok, emma şu yüregimde Allah'ni ve Resuluna gawwarýan yüregim bilen diýipdir. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr: "Ente ma'a men ahbabta." Sen gawwarýanyň bilen bile kıyamatda bolarsyň diýipdir. Bizde izafa teýýarlap bilýän zadymyz da ýok, ýaş ýigit dostlar. Emma Hudaýdan diläýliň Resulullah aleyhisselamyň muhabbetini, Ebu Bekr Siddiq'in ba muhabbetini biziň de yüreklerimizde, gursaklarymyzda bir guşetini diýerelsin ta kıyamatda bizde gawwarýanlygymy bilen bile bolar ýaly. İmam Buhariň riwayeti. Resulullah'ın muhabbeti yüregimizde bolsa kıyamatda inşallah Resulullah aleyhisselam bilen bile boljakdyr. Şon adam Hudaý tapsa, Resulunyň muhabbetini tapsa asli hayat zindigiň tapdy. Ondan önce ömrüň näçe bolsa bolasyn, Hudaý tanymadyk bolsaň, Resulun tanymadyk bolsaň, biz serwer-i kainat, eşref-i mahlukat, ummata dilsuz olan, ey Miraçda biz unutmayan Resulullah aleyhisselami tanymadyk bolsak da onu ömür hesap etmeliler. Hazreti Bayezid Bestami'den bir wagt bir sorapdyr da, ey Bayezid sen näçe ýaşyňda diýipdir. Hazreti Bayezid aýtdyr jogabynda 4 ýaşymda diýipdir. Ol adam täçüp ötdür, sen ola gorak görünýäňde. 4 ýaş diýmän, höwere bir näzire boldy diýipdir. Bayezid Bestami aýdypdyr: "Kuddese sirruh. 4 ýyl bäri Hudaý tanydym, ondan öwünçäki ömür hesap etmeýän" diýipdir. 4 ýyl bäri Hudaýyň muhabbeti yüregime girdi, ondan öwünçäki ömür hesap etmeýän diýipdir. Bir ýaş öle 80 ýaşynda bir wagtdy, Allah rahmet etsin, bir kiýillikde aýryldy. 80 ýaşyndaky adam mydam kaza alypdy. Öz aýtýay, ozallan boýnuma düşüp namaz goýamak diýe. Onda binemen kazasy. Ay ýaş wagtlyňda namazy boljakmay, şolamda da kaza etýändiýdi. Yani imanyň alamatysy. Ýaş wagtda okuyan namazymyz çala-çuralak eňilipdir. Ay onda namazy boljakmy diýip, şoň kazasyny alyp 80 ýaşyndaky adam. Şo da gitdi iman bilen. Emma 80 ýaşap häzir Hudaý tanymayan o da gitjek. Hudaý Taala Allah'ın we Resulunyň muhabbetini yüregimizde daim etsin inşallah. Hudaý tebarek we Taala hemmeň ihlas bilen oturduňyz. Hudaý tebarek we Taala aýdan eşdenden kabul edip, eçerlemizde nur, bereket, jüýümizde bereket, ewlatlarymyz salih etsin inşallah. Geljek jelesede Bedir jeňiniň mowzusy we Hazrat Ebu Bekr Siddiq'in şondaky ba nakşyny dersleri bilen hyzmatyňyza ýetireriz. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir alham, ihlas okyp, eçerde daşarda kulak asalan umidwarlarynyň ruhlaryna bagyşlar okyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.